Şugun dostlar, hindi aktrisalarının biri barada gurrun etmeli günümüz geldi. Kim barada aytmalıyımda komentaryalara girip gördümde köpüğünüz juhçağla barada aytmekan juhçağla yaman kän yazılıptır. Men pikir edýän şo ýazýanlaryň kemmesi uly ýaşdaky adamlarmyka, mesele menden duş, ýa-da ýaş pokoleniýada tanaýan şo ýyldyrlary. Mene toşu tanaýan sebäbi diňe kinolaryndan näl. Bir dögür mektep dögürleri okuyan wagtymyz ýaşlyk tutulýardy. Şonda gözegimden hem gidenok şo gyýylar, şo suratlary gelmeýärdiler. Alyp Juhçava, Şahrukan, Maturi, Juhçava gözegimden gidenok şolar. Şoň üçin Juhçava. Juhçava 1967-nji ýyl Hindistanda dogulýar. Kiçik a aktrisa bolmak arzuwyny gizläp saklaýar. Sebäbi dini mekteplerde okuýar. Ýöne 84-nji ýyl Miss India bäýatlaşyna gatnaşýar. Gözellik bäýatlaşyny. Şo taýda da 1-nji ýer alýar. Soňra Miss Вселенная bäýatlaşyna gatnaşýar. O taýda yer alyp bilenok, ýöne iň owadan lybas diýip aýratyn bir bayraga eýe bolýar. Soň filmlere düşüp başlaýar. Men şu haýran galýanma, hindi aktrisalarynyň köpüsi aktyorçuluk okuw bolman gün kino düşüp başlaýarlar. Özüm görüşümde ýaly ören ökde oýnaýarlar. Hudaý tarapyn talant taýaly. Şol Juhçavada ilkinji filmlerine uje Filmfare bayragynyň eýesi bolýar. Prigovor filmden soň. Garab aýdamyzda 80-nji ýyllaryň soňlaryndan 2000-nji ýyllara çenli iň top ýyllarlaryň biri şol. Özüňiz bilýänsiňiz, hindi filmleri esasy şo taýdaky belli ýüzler üçin alınýar. Juhçava, Maturi, Şahrukhan oýnalsa, göni alınýar şo film. Aýdymy gowy bolsa köp bady bagşlap geçirýärdir. Şolar ýaly esasy belli satylýan ýüzden biri bolan şol aktrisa. Ýöne 2000-nji ýyldan soň adaçy karýerasynda bükdünçlük dörýär. Diňe şonky dälle şu pokoleniýadaky ýyllarlaryň köpüsinde şonu ýaly bolýar. Hatam şol 2001-nji ýyl Şahrukan bile oýnan Apikun filminden. Men bilýän şo filmi ören gowy aýdymlary bar. Ýöne şol şykdaýjysyny ödäp bilmedik kino. Özüm ören kän şykdaýjy edilýär. Ana şondan soň kommersiýal filmlerden gaçýar şol aktrisa. Art house filmlere düşýär, hazam şol ören ökde aktrisa diýen ady eýe bolmak üçin. Şahrukan biýlekler galya akymda kän düşýär, ýöne Juhçava ören seýrek düşüp başlaýar şondan soň. Kritikler aýtýar, şol aktrisada bir üýtgeşik talant bar diýerler. Mimikasy barada. Hem komediýa janryna, hem dramada ören gowy elşýär diýerler. Sebäbi mimikasyny nähil taýdan üýtgedip oýnanyna da nurana keşfini ýitiren şol aktrisa diýilýär. Men häzir düşündirjek bolaýyn. Men häzir ýürüýtelär, ýüzümi bet nişan etjek bolsam, ören bet nişan edip bilýän. Ýöne käbir adamlar ýüzüni nähil hereketlendirse-de şo nuranaligy ýiten ok. Şol aktrisada da şo wa diýilýär. Inni liçin durmuş barada. Juhçavaň ýollaşy ören baý adam. Jay Mehta. Nädip tanış bolýar bular? 90-njy ýyl Jay Mehta öz aýaly ýok bolýar. Samolyotda aviakatastrofa bolup. Bu adam filmlere prodüserligim etýär. Rejissor Rakesh Roshanyň dosty. Rakesh Roshan bir film düşürip başlaýar. O taýda da Juhçava oýnaýar. Filmiň bir bölegini Afrikada düşürmeli etýärler. Ana şo taýda da Rakesh Roshan Juhçava bilen Jay Mehtany tanış etýär. Düşýärler filmi. Ören kyn bolýar şu film. 7 ýyllap çykan o. 7 ýyllap şuň üstünde işleýärler. Çykman, 7 ýyldan soň. Çıkandan soňra görülip eşdilmedik ýagdaýda bankrot bolýar. Rakesh Roshan üçin ören kyn bolýar bu ýagdaý. Ýöne Juhçava bilen Jay Mehta tanış bolýar. Bir näçe ýyl dost bolýarlar bular, soňra toý etýärler. 95-nji ýyl birinji çağlar bolýar. Häzir 2 tane çağlary bar. Ören bagtly durmuşda ýaşaýarlar. Moş şoň üçin kän filmlere düşýärler. Sebäbi pul üçin toşun düşmek gerek däl. İkinciden hem yaşam uje bir şene barlygy. Aşyk mawşum rolny oýnap ýörseň gelişiksiz bu ýaşda käbirler ýaly. Şu Şahrukhanyň soň filmlerinden göremok men dostlar. Düşmellerliň düşünje ýok, ýöne özüme diýen men görmäýin şolary, sebäbi toşuna bilýän şoň hedillerligini. Juhçava da seýrek düşýär. Maturi Dikşit bilenim bir film bat täzelikde, ýöne hedilliýsem ýalançy bor. O diýen däl.
Soňky filmleň hiç dem hedil dälme üçin, çesne dogry maýdan bolsa, ya men ýaşym gitdi, ya da hakykatdan hediller. Oyna bersin şo taýda belli aktyorlar, ýöne düýbünden başga da adynny. Käbir dostlarym diýemaňa, mekan inni hindi filmler görülenoga, daşy görmegen bir utanç diýen ýaly aýtýarlarda. Häzir görülmese-de men bir döwürler gördüm şonu. Men ýaşlygymyň bir bölegi, men utanamak şondan. Men üçin çyndanam gyzykly şo zatlar, şoň üçin paýlaşýan. Gara şeýlerak dostlar, arajyk diýsämde problema bardyr şu wagt duýan men sebäbi dilim bilen diýişimde problema bar. Düýmegden ýaňa çylym men, şu wagt çeriz bol gurulaýan men. Nesip bolsa aýyrlar diýip umyt etýän. Basym nesip bolsa has gowtäzelikler bilen geljek, dogam eder, eýdigiderrak eder. Garaz men bilen gollaýanyň üçin köp-köp sag bolun. Janyňyz sag bolsun. Ulagymdan öp beni diýip aýdymary bilýäň şonu. Ha? Bilen okmy? Ulagymdan öp beni. Kulağımdan öp beni, gıdıklanayım. Solaydım zaten ya nasıl şey şu Ağustos ayının 1'i. Toyda dostlar ardı uyalma. Gitar armanda. Bugün toyun hizmetine Kemralı stüdyo alýar eken. Assalamu alaykum abi. Toyda bu. Kamera geliyor karnından içine çek boğudan düşeceğim. Gitar al. Ayrılık dumanı soğulur yoştum. Ayırlar kalbimden ışkın labırı. Ol seni kim-kimden undup başlar. Ağalşar kalbimdaki ağır. Önkü elyan janlan üzülür idi. SMS'ler gelmesin beseder. Son yatlarsın bolup geçen rahatları. Gözler, sözler, yalgırışlar, hiyallar. Sen kim ispatın gözler görürsün. Yatlamadan aşıp, yıllardan aşıp, yönü ol seni bireyem unudupdy. Emma sen onu gaýtadan bolupdyň aşyk. Emme işgärler bolup taýyn nosur toýa nesip bolsa bugün täze zamany ogadyn toý, sünnet toý. Hemem Selvi Babyl bilen rolüň bölügün bärde düşýär. Şu wagtda hiç kim ýokka düşüp diýinjek bolýar. Bu ýerde birinji gedip. Gatogadan ekeni ardy ýoly töleme. İşimizden şol çykar diýip tama edýän. Nesip bolsa dowam bolsun. Ben adamaka utanýan. Selvi dogan aktrisa bolan köpçülikde Vay. Onda da aktör bolmasa ama aktör ýaly töleme. Ýok da jeýdi, ýamanlap görmedim. Karaş toýdan ýetirdin dostlar.